Balkan vilayetinin Türkmenbaşy şäherinde Goloyda azatlyga çykan öňkü bendiler öz jaýlarynda gaýtadan ýazgyda durmakda kynçylyk çekýärler. Olardan resmi namalaryň ençemesini taýýarlamak we öz maddi serişdeleriniň hasabyna aklawçy tutmak talap edilýär. Goloyda yglan edilen günä geçişlikde adından 11 sany türkmenbaşyly raýat azatlyga goý berildi. Häkimetleriň bu raýatlary iş bilen üpçün etmegi beýlede dursun. Olar bu raýatlaryň öňkü ýaşap oturan we ýazgyda duran jaýlaryna gaýtadan ýazgyda durmagynda dürli bürokratik päsgelçilikleri döredýärler diýip Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy aýtdy. Türkmenistanda musulmanlaryň mübarek Gadyr gijesi münasibetli Prezident Serdar Berdimuhammedowyň 15 aprelde gol goýan fermanyna laýyklykda iş kesilen 463 bendiniň günäsi geçildi. Şonda hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşçylary günäsi geçilen adamlary ýakyn wagtda öz öýlerine barar ýaly zerur işleri geçirmek bilen boşlandyryldy. Ýagdaýdan habarly çeşmämiziň tasdiklamagyna görä Türkmenistanda iş kesilen bendiler maşgalasyndan mejburi aýra düşýändiklerine garamazdan ýazgyda duran we ýaşap oturan jaýlaryndan ýazgydan çykarylýarlar. Azatlyga çykan türkmenbaşyly raýatlardan häzir öz öýlerine täzeden ýazgyda durmak üçin 15 töregi resmi namany taýýarlamak talap edilýär. Bu resmi namalaryň çäginde öňkü bendi özüniň kämillik ýaşyna ýetmedik çağalaryndan hem notarius tarapyndan tasdiklanan razylyk hatlaryny almaly bolýar. Çağalar bu hatlarda kakasynyň jaýda täzeden ýazga durmagyna garşylyk bildirmeýändigini beýan edýärler. Jaý dolandyrys müdürlüginden ýa-da arçynlykdan hem razylyk hatyny almaly. Şeýlede öňkü bendiler welaýatyň merkezi polisiýa müdürlüginden türmede bolandygy hakynda belli hatyny almaly bolýarlar. Kaziýetiň günä geçişlik hakyndaky merkezi toparynyň ikrarnamasynyň tasdiklanan nusgasy 3 arkany anyklaýan resmi nama hem bolmaly. Öňkü bendilerden iş kesilendigini welaýatyň arhiw bölüminde hasaby aldyrmak hem talap edilýär diýip habarçy bellidi. Mundan başga da raýatlar saglyk şolsanda psihiatriýa we narkologiýa, gan, spid barlyklaryndan geçip bular barada kepilnamalary almaly bolýarlar. Şeýlede olar yerli polisiýa bölüminde barmak izlerini ýazga aldyryp pasport maglumatlaryny bellige aldyrmaly bolýarlar. Ozalky bendilerden gaýdyp jenaýat etmejekdikleri barada notarius tarapyndan tasdiklanan dilhatyny şäher polisiýa müdürlügine tawşyrmak hem talap edilýär. Bular azyndan 2-3 aýyň dowamında taýýarlanýan resmi namalardyr diýip habarçymyz aýtdy. Azatlyga çykan raýatlardan bu resmi namalary jemlemek we taýýarlamak üçin öz maddi serişdeleriniň hasabyna aklawçy tutmak hem mejburi talap edilýär. Resmi namalar taýýar edilenden soň itirap kazasy häsiýetnama görnüşli jemleýici resmi nama berýär. Sol resmi namanyň esasynda öňkü bendiler täzeden öz öýlerinde ýazga goýulýar diýip habarçy bellidi. Azatlyk bu aýdylanlar barada Türkmenbaşynyň polisiýa müdürlüginden we kaziýetinden kommentari alyp bilmedi. Dünýäde ilatynyň jan başyna inken tutsaw düşýän ýurtlaryň hataryna girýän Türkmenistan türmelerinde saklanýan bendileriň suud edilýän we boşadylýan adamlaryň sanyny çap etmeýär. Emma ýurtda köplençi döwlet bayramçylyklaryna gabat getirilýän we ýylyň dowamında bir näçe gezek yglan edilýän köpçülikliň günä geçiş çärelerinde Türkmen türmelerinde oturan ýüzlerçe, käte müňlerçe adamyň günäsi geçilýär.